Elestetip görölçü, gebiröz 30 jıl murun gaýda elek, 20 jıl murun gaýakda jürdük elek, emne degen günöölördi kılıp jürdük elek. Biro azırkı günde biröler sebep bolup, Allah Taala'nın ayatlary sebep bolup, Paýgambarymyzdyn hadisleri sebep bolup, gebir dinge can güýgüskön, gelip uşu dawat kılgan adamlardyň sözleri sebep bolup, bardybız uşul jerde tizilip oturabız. Gördüňüzler bi İslam dininiň ululuğun, mına uşul jerde Kırgız bar, Özbek bar, Dungan bar, başka ulut bar, birok bir sapka gelip turup bardybız oturup atkany bul imandyň berekesi. Hormatly bir togandar, imanga bekem bolaly, daima namazlarybızga bekem bolaly. Bul dünýede ötkönde alımlarybız aýtat, 40'ka çykdym degen nerse ölümdüň koridoruna girdim dep bil. Je jannatyň eşigini açyp girip ketem, je Hudaý saktasyn tozoktugyny açyp girem dep bil deyt. 40'ka çykkanda, 60'ka çykkanda özüňör kepin daýyndap goýgula. 70'ke kim çykkan bolsa, men tiri emesmin. Men Allah'ın aslında yesep kısap berip atkan ölüktörдүн arasımındamın dep özüňördi tiri esepdebegile dep alımlarybız aýtat. Biz togandarybız bardybız göňül burup alaly. Bul degen adamdardy korkutup emes. Buga işensek işenbesek dele oşondoy bolup atat. Azır mına kıyamat jakындap, bir jıl, bir ayday, bir ay, bir günde, bir jumaday, bir juma, bir günдөй, bir gün, bir saatday ötüp ketip atat. Murunku jumany okuduk elek, bugün men oýlap atat elem, bugün subota gün, bugün 6-njy gün, işembi gün dep oýlap atsak gaýra juma bolup kalıp atat. Bir günдөй ötüp atkan uçurlar. Bardygybız uşunday göz açıp jumgançalyk wagt ötüp ketip atabı, bardygybız takwalykka bel alary.